Amma häzirki mahalda elektroniki tezkirämiz bolan surat. Jahan sabit bisazim ki ma beşter az 10 fisad dar satah Afghanistan zindagi. توسط از این ما میتونیم قوم خود را مشخص بسازیم. Teşekkür az şuma. Tezkire köp bir mühim bir asasy zat ki. Köpden köp Alla ýarkasyn. Ozalam bar Şoradan köpden köp minnetdar men halk üçin il üçin etýän zähmetlerine we ikinji elektronik tezkiräň ähmiýeti häzirki zamanda iň dünýä deň gelip duran biller daşarlara daşarlara baran suratda biller şol tezkire soralanda ýa bir edaratda Bizler uly bir kagyz çykarýarys elimizden. Ol kagyz hem özüňiz bilýärsiňiz, çaşgyn möhürler bilen we elde ýaradylan bir zat bolany üçin azda-köp dünýäniň terakgy edişi üçin biraz uýatda. Amma häzirki mahalda elektroniki tezkirämiz bolan suratda birinji hükmi bul, bizler daşary iň ösen döwletler bilen deň bolýarys. Ýagny şolardan, şolaryň gullanýan tezkirelerinden bizlerem gullanýarys. Munuň özi bizleriň marifedimizi, düşünjämizi öňe düşenligimizi bildirýär. Men birinji dur mekdebe baranymda meni zorlaşyp tezkire alman alyp gitdiler. Şo zamanda men maňa ýakan ýokdy ýagny kiçi oglan bolanym üçin tezkire almak nämekä hükmi näme diýip. Amma häzirki zamanda ýaşym ýokary bolan bilen her dakga we her lähzeler ol Ol ýaşulularyma, öz güzeramyň ulularyna dogalar etýän, meni şo zamanda tezkirelerine alnan iň bir uly miras sypatda ýetdi ýaşa, ýetdi ýaşdaka tezkireler elimde bolany üçin, onuň özi bir ketde ähmiýet, meniň iň kimligimi halka bildirip dur. Nirä barsam öz hüwiýetimi bildirip dur. Şonuň üçin her bir doganlarymdan öz hüwiýetini saklyşy üçin, dünýä, dünýäniň standartlaryna mas gelişi üçin mundan bährement bolsunlar. Munuň Iň paýdaly ýerleri, pasport aljak bolsalar iň kolaý, ikilenji kesellik meseleler Hudaý nahasda daşarlara gidilen suratda iň bir kolaý ähmiýetli, daşarlarda bir kar syfatda sorlanda bir ugan ähmiýeti üçin, iň uly bir standart we tezkire kisesinden çykyşlygy üçin uly bir ähmiýet bolup bir uly insan syfatda tanynýar. Sag boluň. Teşekkür ediyorum. Kataname sadyr kerdim. Umum Türkmenhایی که در ولایت بلخ و در افغانستان زندگی میکنه هیچ کس از تذکره الکترونیکی محروم نمیمانه انشالله در این عرصه با تمام امکانات و تجهیزاتی که در دست داریم آماده هستیم با یک تیم مشخص فرمه تذکره الکترونیکی را پر بسازیم و بالاخره که تذکره الکترونیکی را بگیریم در جهان ثابت بسازیم که ما بیشتر از 10 فیصد در سطح افغانستان زندگی میکنیم به این منظور امروز ما جلسه دومی مرحله جلسه خود گرفتیم سر از پنج سر از شنبه انشالله کار خود به شکل گروپی در هر مناطق گذرها آغاز میکنیم تشکر از توجهتان تشکر از پیام شما به کسایی که تذکیره اخذ میکنند چی است؟ به نام خداوند مهربان اولتر از همه سلام خدمت تمام دوستایی که فعلا مرا تماشا داره اولتر من میخوایم بگویم که کسایی که میخواین تذکره بگیرن او مورد تثبیت هویت قرار میگیره یعنی توسط تذکره الکترونیکی ما میتونیم در جهان مورد شناسایی قرار بگیریم اگر ما در این عرصه کوشش نکنیم مثل ازی هستیم که ما مجهول الهویت یا یا ناشناس هستیم که در یک منطقه زندگی میکنیم دیگر تمام اقوام میتونه توسط گرفتن تذکره الکترونیکی مشخص گردد که در قوم شریف ترکمن، تاجیک یا دیگر اقوام چقدر نفوذ در افغانستان دارد توسط از این ما میتونیم قوم خود را مشخص بسازیم Teşekkür az şuma. Siz bir ýigit ugrunda halka tezkire almak üçin näme paýamyňyz bar? Bismillahirrahmanirrahim. Men tezkire barada hususan ýigitlere paýamym bul ki, bir adam baýat tezkiresi bolmasa, oňa mahjul huýet diýýär. Bir adamyň tezkiresi bolmasa, ol namalum, ol kişwerden nirdenlige. Şol üçin bizler öz hamkatarlarymyzy teşwik etsek, olara aýtsak. famillaryna we akaryplaryna we şo güzer we mantykalaryna tezkire almak üçin teşwik etseler, tezkire köp bir mühim bir asasy zat ki bul ugurda bizler hususan juwanlar köp köşiş etmegimiz gerek. Minnetdar, teşekkür. Minnetdar sen, sag boluň.